öwredip ýürüýte getirilip Niyaz goýulan Orsun tarapyndan. Söwet döwründe de biziň hiç gazdan, nebitten, hiç satdan hakymyz bolmady. Ýöne duzunda atdyk. Goýu ýerine naharny olar idi. Ondan soň garaşsyzlyk aldyk diýip begendik, o da ýalan boldy. Niýazow ýürüýte narkotik bilen söwda edip erkeklerimizi narkoman etdi. Ondan soň ýene de diýe daha şowza geldi. Daha şowzyň ýyly gyzlar jelep boluyor, jelep diýdi. Öňünçe narkoman etdi. Erkegiň mertebesini yere urdu da gururu galmady, mertebesi galmady. Näme diýip bir çekerlik üçin biriniň kapysynda yerini depýe, ýene bir zat ne diýip suwuny getirip onu muny malyna seredi eýtip berýän bir binamys etdi. Diňe çekerlik